Bir teleke resmi ki Türkmen iyinin arasında iyirden beri cahile şu beter bir teleke de neme ayettan çürüyüm toyu giyece koymaklık. Diğerde çeken bilir yolu sökön diye. Bu arada ağat hayırlıptır, enet hayırlıptır, atat hayırlıptır. Kopyasını bir 3 ay sökönüptür. Şoňa mesbarakim bir näçe geçipdir da anne. Indi şoňa barakim ordan yıl yetene çelim gödeşmeli. 40'ına çelim gödeşmeli. 100'üne çelim gödeşmeli. Ne kadar teleke aç. Ne kadar teleke aç. Seni ki ağa bolup, emmu olup, dede bolup, bilen yüzü geçsin diye sen belli de şayet öz yüzün tuturlar. Şayet öz 40'ın tuturlar. Şayet öz ayetin tuturlar. Toy etmeklikten maksat ne mahim? Toy etmeklikten maksat şu ki ten kıyıdın, ten oğlun effet o pak damaniyetini takladın. Öyle arastalığını takladın da. Asıl şöyle barakim bir tolkun olup duran garize cinsiyeti var. Şoňa onu geçipdir, şoňa doğru mesiret alın toy etmekten maksat şol. Sen eni gelip bir gerekde güründen çürüyüm. Şıdatları giyeceğe koymaklık bir uluqon bir günah kasırga sebäp bolmaklık şey. Näme günah kasırga sebäp bolmaklyk? Alekem oğlan kız birbirine kavga olupdurlar, almalı olupdurlar, bermeli olupdurlar. Nikah yok montaşı 40 günün içinde, 100 günün içinde näme keplesse, näme habarlasa, näme tatasla günah kim boyunna? Ol erkek köle ki günahı al boyunna ki. Ýöne şolem ki 100 geçsin, 40 geçsin dip şu toyun evine geçipdir, şoň günahı şol adamı da barıp duruyor yani. Indi Türkmeniýiň arasynda ay, 40, 100, ýyly dip belläpdirler, muň arasyn kitapda kimin özü yok. Indi kitapda yok, da bar edip de sen öz ýandan ay 40 100 geçsin dip de sen bellemekden oň öldür günah kasırlyk. O günah kasırlygyň üstüne de gelip de barakim biýanky haýryşden alqapda ýene bir günah kasyrlyk sebäp bolmaklyk, şu bir ulaqam günah kasyrlyk. Onşa taýda musulman dogalyp, ýani toy ýat bolup duranda bir düýeyi ki her kim öyle çökýän kim ma ölmesini, haçan öljegimi de belli däl, haçan geçjegimi de belli däl. Ha bir näçe geçipdir, 3 geçipdir, 7 geçipdir, sagulupdyr da anny. Şu haýır işi ki awwalan taryhda bellidir lakim o. Olaňa betwaty nägadar geçdi bilýän. Taryhda bellidir ha, falan güni o dosýany aýdyp durýardy. Indi gelip bir ayet düşdi diýip onu warakim falan çoň ija goýmaklyk. O nägadar teýarlyk bolupdyr, dalildir. O ardaşan kadyn günah kasyrlygyň üstüne o da musulman dogalyp şi teleke resim, bir teleke düşüm, teleke duýgy ki ýagşy işi gija goýmaklyk. Şu barakim o da birse ýagşy işler bolýar, sen tadaka berjek zaten. Sen ýagşy işiň. Gijanak bilenim men bolup barýan iş ýok. Emma bir ýagşy iş ekemin gija goýmaklykda ýedinde näme? Zina başyň ýedinde. Zinaýy çeşinme, zinaýy guşwa, gulaň zinaty bar, eriň zinaty bar, gödüň zinaty bar. Ne kadar munkarata sebäp bolýar bilýän? Ne kadar munkarata sebäp bolýar? Odam şu taýda inşallah taala goýdy. Telekelik şu mantygy Türkmenistan näme artypdyr? Edip atylypdyr da şeýden. Edipdirler, ol edipdir. Görenli bolupdyrlar. Şu toratyndan gawa adamlar da dindar adamlar da öz bilýän hakyna, duýgusuna, islamy duýgusuna edip de amil bolmaklyk gerek. Ta inşallah biz hem näme diýdi dogrynyň artmaklygyna sebäp bolýar. Bir otur gurundaş boluň, düşündürüň. Tefhim edin ki bakın şu bir beter bir teleke bardat.